Salam hormatly vatandaşlar. Men şun biziň degradasiýa düşen enatalarymyz barada gurrun etmekçi. Hemem häzir ýurtdaşyna kösenip ýören, hasam Ukrainada kösenýän türkmen studentlarymyz, türkmen talyplarymyz barada gurrun etmekçi we şolary ýüzlenmekçi. Gelin onu şu taýdan başlaýalyň bu gurruňa. Ýanky ýadyňyza düşýän bolsa, biz möýünne ýara sklat ýarylypdy. Arujayka diýilýär, şo sklat ýaryly. Şo ýarlarna şo taýda sadiklardan, ýanky mektepden ýa şo torokda ýaşaýan adamlardan gaty köp ölüm boldy. Gaty köp ölüm. Olam gizli zat, hakik bolan zat. Ýa-da bolmasa neme mara gelenne Gurbanul Berdimuhammedow mara gelenne şoň ahraniklary birgiden okuwçy üstünden basyp 8-9 sany okuwçy öldü. Indi seredin şu bolan ýagdaýlara ünsüriň diňläň. Şol ýagdaýlarda ýa-da ene silgelle nemede ýaňyakyna şo 1 ýyllykda. Mar welaýaty bilen Lewap welaýatyna hasam Lewapda beter sil bolup da dedip adamlar öllü ýitdi şunýal boldy. Bu hökümet şolara nämetdi, nähili özüni alyp bardy şolar bilen. Biz meýnäkilere adam başyna $10,000 kimin maşgalasyna ölen bolsalar, şo biz meýüniň içinden adamlara çykarma näçe günnäp post doýdular şo taýy ýörüte. Ýanky saldatlar, yeneler, wayenler şo taýda durdular. İçinden çykarmadylar, biz meýüne daşyndan adamam girip bilmedi we ýanky ýitkisi bolanlara $10,000 berdirip hiç zat gürletmediler. Şu diýmek näme? Adamyň ymsawyny $10,000 şol enatalar ýa-da şo döwrüň çagalary şo ölümi $10,000 satdylar. Hiç ýerde gürlemediler, namasyny satdylar şo diýmek. Ýa-da ýanky Mar welaýatyna bolan ýagdaýda şol okuwçylary, ýanky ölen okuwçylaryň enatalaryny gorkudyp basar, öldürýär, gürläýsen diýip olara da şonýal $10,000 hödür edipdirler. Hemem hiç ýagdaýda gürlemeler edip ellerinden hem düşünür şalyp özleri avariya düştü, özler maşynyň öňüne düştü şunýaly. Her sene adelni bir istoriýa ýazylyp şonýaly edip iş geçirilip bularam gürletmedi. Bu taýdakylaram hakykatdan hem çagasynyň ölümini pula çalyşdylar. Namasyny satdylar. Indi Lewapda olan ýagdaýam şo. Indi häzirki wagtda bolup duran ýagdaý biziň gaty kän talyplarymyz daşary ýurtda okap ýören şularyň enatalary şu çagalary ölse öz gürlemejeklerini suud edip gürlemän hiç ýere ýüz tutman otyrlar. Bu diýmegem ýene-de ol enatalaram taýyn eken öz namasyny, çagasyny satmaga. Şo bolýar, şoň manysy çagasyny satmak bolýar. Başga zatda näçe gürlemän otyr. Näçe biri ekrana çykag ede-de hemmen görübiljek ekrana çykyp gürlän ok. Gurbanul Berdimuhammedow biz okasyn bilmalsyn diýip uratdyk. Ne günler bilen okadyp ýör. Biz pulamy urady bilen dokyň berkisi. Çagalarymyz bomja urly. Şu opşejetlen köp awaryny ýagdaýa düşdi, üstünden bomba ýagyp duransaň, bar niraýsaň şoňa ödüň diýip çykaryp goýberdiler. Biziň çagalarymyz bomja urlyk edip ýör. Han biziň pasolstwamyz, han biziň konsulstwamyz kömek etsinler. Ýurda ýygyna ýetirsin iň bolmany ýa başga döwlete ara çäkleşýän ýanky ýurtlaryna geçirsinler. Men çagam dir görmek isleýän, men ölümine uradamok diýip ýeke janatada çykanokda gaty hayran galaýmaly zat. Özüm saýlaw 28 günüň içinde saýlaw geçirjek bolup durlar. Ine oňa da şol enatalar ýene-de ýanky sesi berilip özlerçe ýazyk goýberýärler, oňa da garşy däler. Şu atasy itiň gününe sally türkmen halkyny ola aňyrda dursun, indi bu dowmasyna da şoňa ýol berip otyr.
Türkmenler namusyňyz, arıňyz, utanjyňyz, haýaňyz, instinktiniz ýokmy içiňizde bir enatalk instinkt diýen zat ýokmy? Indi şu okat beren çağalara yüzlenýän Ukrainadaky. Size gatwowy mümkinçilikler ödü şu wagt. Şu wagt çykyp yüzlenip bilýäňiz, şu wagt çykyp bize uradyp bilýäňiz, öz arzyňyzy aýdyp bilýäňiz. Siziň dir galjaňyz ýa galmajaňyz belli däl. Size hökümet eýe çykanok, size enataňyzam eýe çykanok, siz bardy gelli ölen ýagdaýyňyzda, yaralanan ýagdaýyňyzda hiç kim siziň aladaňyzy edenok. Indi siz şu taýda çykmaly, talap etmeli. Indi beýdi gurlanman gezip ýörmeli. Talap etmeli. Iň bolmany ýagdaýyňyzy aýtmaly, ne biz şu ýagdaýa düşdük, biz näme etmeli? Umumy ekranlara çykyp aýtmaly öz ýagdaýlaryňyzy. Näçe beýdi gezip ýörsiňiz? Gorkup ýörmäň. Enatalaňyz gorksa da siz gorkmaň. Enatalaňyzyň nemesine üstüne bomba ýaganok sizinkiden ýagýar. Siz ölseňizem enatalaňyz 2-3 gün ağlar, emma şu haram rejime durdyp bilme adamyň siňeňkiçe jany ýok Türkmenistanda. Adam janynyň gymmatly siňeňkiçe de ýok. Esleşçe öllür ya gıyna ya. Eşdensin de ne bizim ekranlarımızda näçe tane İranlı Türkmen vatandaşlar ya hakiki beylek Türkmenler hakiki diýene bağışlan vatandaşlar geçen efirde de şunýal sözler ulantdyryn ýani men ýani Türkmenistan içindäki vatandaşlar diýjek boldum. Şu Türkmenistanyň içindäki vatandaşlaram başa ýanky türmede oturup çykan şolan gurrun beren gurrunlaryny eşdensiňiz. Eşitmedik bolsaňyz açyň diňläň, eşitdiň. Türkmenistanda bir ullokan adam öldürilýän bir uly konslager bar. Adamlar gynap öldürýärler. Olan bir däl ýanky Marw vilayatyna da bar, Bayramalla ýanky Lewapda da bar, ýanky owadan dep ahalla da bar. Her vilayatda ullokan adam dowralýan, adam öldürilýän nemeler gurnap o taýgam görýänsiňiz. Her kimiň tanşy bilşi känler şu Türkmenistanyň içinde. Özler jenaýat etdirýär, eder ýaly edip, zastaýda edip, soňundanam şeýdi gynap öldürip bir ölüm maşyny durşataýda. Uly ýanky ölüm maşyny. Indi şu zatlara dur diýmeli, şu zatlar dur diýmesek Türkmen halky ýok bolup gitýär, ýetip gitýär. Türkmenler beýdip ýörmeli, däli, biz çykdyk, sizem çykyň, gorkmaň. Enataňyz diýer, olar näçin diýär? Olar şu özlerini bir ýere çağırsalar, hamana ölme çağırýan ýalak nemet diýerler. Şu çağırıp, çağan gurulamasynny baýtýarlar. Çağan gurulamasynny baýtýanlar şolara gaterwet agyr diýär, emma çağalarynyň ölümi o dünýal agyr diýen ok ol enatalara. Men şoňa düşündüm. Gat görseňiz gat ýerde oturuň enatalar. Ýani bolşuňyz şu bolsa, çağaňyzyň aladasyny etmeýän bolsaňyz, geljeňiziň aladasyny etmeýän bolsaňyz, siziň çağalaňyz onýaly nemede ösmegini biz islämzok. Bu ýagdaýda bunýaly derejä ýetmegini biz islämzok. Siz ýetenem bolsaňyz, şolar bar ýetmesin diýip hereketimiz dowam etýär. Täze Türkmenistan gurmaly bir giden oka içerde işe yaraman işlerim bilen oklar pul verseňe bab bolmasa da yok o bolan işem iş solugam däl o jenaýat etdirýärler. Haýsy işe girseň jenaýat etdirýärler. Nurjel siziň kelläňiz işlenok, nurjel siz şu datlara dur diýesiňiz gelenok. O nähili görüp ýörsiňiz, neme edip ýörsiňiz, siz hatda çağaňyzda el ursalaram utanman gezip ýörsiňiz o gaty geň zat o. Utanyňa birazajyk ymsawyňyza geliňe Türkmenler. Nira barýaňyz bu bolşuňda? Enatalary ne? Görüň lezzet alyň. Bagtyarlyk döwrüniň berkararlyk zamanynyň arkadagly zamanyňyzdaky inniki geljegem dowmasy, ne şu zamanlarda siziň ýeten derejeleňiz şu jemgyýetde de siz çağaňyz ýaşasyn, şu jemgyýetde işlesin diýen bolsaňyz, ne baş üstüne görüňe siz üçin ýörüýte, siz üçin hödürlenýär.
Ene hakiki Türkmenistan'ın yeten derecesi. Pokuyup diyorlar o televizorda da hatta dünyanın en ösen yurtlarına girdiği nämetli planet var ya plan hili ösüş vadi. Ösüş olsa çöröv çört olmazdı. Häzirem indi bu doğmasam şeytanlık edip berdi. Zatlar ardanadan olup yeneden olup hava inni her var gelen neme özüne gow diýdirmeli önküden gowrak bolan olmaly başta soňam ýene de önkü Gestapo işlerine başlaýar. Ýene de önkü hareketlerine başlaýarlar. Indi sizem şoňa razy bolup agzyňyzy ýumap otýarsyňyz. Görüňe baş üstüne sizin çağalaňyzyň yetişmeli ne seferatı ne aydan şu yetişmeli cemiyeti ne şu gelecekde hasan bunyallar köpelersiz dama otursanız. Inne maňa aýdyp beriň ne jogap beriň da ne şu cemiyette şu cemiyetin ösüp yayrap ýa-ni pajarlap güllap ösmegini isleýäňizmi ýaşunyal haramzadalan degradasiýa düşüren eşeklerin cezasyny çekip ýok bolup gidip bir arasda jemgyýetde ýaşasyňyz gelýän biz näme ýaşasyňyz gelýän bir düşüneli bizem beýdip onna gowry ýere hereket edip ýörenmez bolmasyn size gerekkä bolsa bizem 2-3 esse gerekkä ýöne biz şu wagtky nesle size nefsimiz agyryp da şu wagtky çağalara häzirki geljekki nesle nefsimiz agyryp bir zatlar etjek bolýasa şu çakaçan ýalňyş ýaşapdyr inni bir düzeljek bolalyň özümizden her kim başlasyn diýip ne 2 ýyl bäri şey diýip ýördi. Ýöne bu zatlar siz eger öz isleňiz boýunça şunýal haramçylyklaryň ötmegini isleýän bolsaňyz ýüzüňiziň üstünde burnuňyzy wadimer. Gürlemeýäsem wapşe. Ýöne on sawyňyza geliňe moral taýdan bozulup maskaraçylyk men şu daşyna gelip ýören adamlaň wara köpüsi gürleşilýär da on bir aýtdy ay näme boldy diýe bellesi ýok diýe men bir bark aýtdym diýe baraň soň çağalan analiza ber paýsanyň atasy özüňden biläýmesen diýip bir ýaşul gürrüň etdi. Menem aýtdym ona ähillidim. Haýsanyň atasy özüňden bilmän. Aýjygym diýe durmuşda bu zatlar diýe her hili zat bolýar da diýe. Her hili zat bolýar da diýe. Näçe ýyl bar gidip gelip göremdik. Tebigatyň kanuny, tebigat öz kanuny hemişe ýöredip gelýär. Bizem erkek adam, bizem bärde boş gezemdik diýe daşyndan gezýän barýan aýallar bar eken ýene-ken. Olaram diýen biz şu zatlara oýnalyp bolup ýaşap ýörenmede diýe. Gengalyas diye önkü döwürde diye bir owada diye bir erbet diýen rakely bolsa ya bir zat bolsa diye owaň ýaşullar üýşüp gidip diye neme derdiler şoňa diye bir eýle bolma beýle bolma diýerdiler onu inni diye öz aýalmyza eýeç külemdik biziň aýallanmyza diye gyzlanmyza aýallanmyza ne hökümet şey dip dur diye de o görnüp duran zat ýani gödöňde gelýär şu derejedäki adamlar şu derejeye gelip ownap gol bolup işläp ýör. Siz gollysägem kategoriýalar bizem şu sanna bizem gol bolup ýör. Ýani pikir ediňe aýallaň erleri içinde çağalary içinde özleri işläp ýör. Ya da erler daşynda çağalary hele içinde näçe maşgala bozulup dur. Bu maşgala bozarly inni Türkmenistana bitin dolu düdü maşgala da ýok häzir. Bardy geldi ýollar açyp gelin hemmäňizi açyp ýollar hiç kim hiç şeýle azar berjek gelýärne barsadam şu adamlar täzeden oňşuwan bilmeýärler. Tebe eýýäm ýyllar ýüzüp 1 ýylla 2 ýylla 3 ýyl gidip näçe ýyllap bar bilmän ýören adamlar bar. Dokumentlar düzeltmän, vizalarny uzaltmän, pasportlaryny neme bilmän, düzeltmän, gorkusundan gezip ýören adamlar innädir içine barsa da aýala şol erkege düşünmeýär, şol erkegem şo öz aýalyna düşünmeýär. Bu tebigatyň bolan bir kanuny, bolan bir tebigatyň. Ol
ayra gedenne hersi öz başlyk bir durmuşa uygunlaşa. Erkek adamam şo öz başlyk durmuşa uygunlaşa, ayal adamam şoňa uygunlaşa. Ondan gelýär öňküýe ýaşaýyşymy diýär ýaşalýan şo bolarmy? O tarapyna pikir edin. Indi bolýar, o tema, ola gaty namys temasy da näder? Ondan beter namys bozulup edilip ýörlen zatlar bar. Düýnüň maňa bir neme uratdylar, surat uratdylar. 4 etaşga jaýyň, birinji etaşyny ýapypdyrlar, öňüniň ýanky agarodyny. Şu bir komnatny öňüniň ýygynyň bir komnatny jaýmyşyn, ýöne ýyzam şoň ýeri, öňüm şoň ýer, şon ulaldypdyrlar da içini bardel edipdirler. Oň içine barýan ýanky nemeler, näki şo häkimliň işgärleri, polisiýanyň işgärleri, awurlar, ýene bir zatlar. O taýda obslužu etýän adamlara näme diýen, hyzmat etýänler, okuwçylar. Gödüňize gelip bilýän okuwçylar. Siz çağaňyz aňyrda okap ýör diýip düşünýäňiz. Men çağam şu zady hiç gaçan etmez diýäňiz. Ýöne atam basman diýen ýerine müňgedek basýada. Şu etmen diýen zady şu durmuş etdirýär-da. Näme üçin? Siziň günäňiz üçin. Siz gürlemän domap gedip patgalymlap ýöreniniz üçin. Siz patgalymlamasaňyzam domap gedip ýöreniniz üçin, siz şaýatlyk edip ýöreniniz üçin siziň çağalaňyzy ýanky nemeler ulanyp ýör. Siziň çağalaňyzy bir nähilaýdyn zaýalap ýörler. Näçe san okuwçy men tanış bilişlem känä ýanky malum bolup işläp ýören jaralam maýtdy mende 6-njy klasyň ýol başçysy diýär, men 5-nji klasyň ýol başçysy diýär. Eýýäm diýär mektepde 1 ýylla diýär 4-5 okuwçy gowral bolaýtda diýär. Ine şu gurrunlar men hayran alan, menem bir gaty ýyrky döwrüň adamsy däle. Menem bir ýaňy şu wagt okuw mutaran adam. Ýöne Nädip. Men şu zatlara gaty hayran alýanna, şu zatlary görüp eşdilýär, eşdýäňiz. Siz telefonna heleýiňiz bilen gürleşýäňiz ýa äriňiz bilen gürleşýäňiz. Owan gepin gyýbatyny towaranňyň, goňşulaňyň hemmesini toraýaňyz, diýýäňiz, aýdyp berýärler size. Planiňiz gowral boly, planiň ogly, planiň ogly näme, batyrly. Hemme zady bilip oturýarsyňyz, daşynnakylaram, içinnäkilaram. Ýöne siz näme üçin dünýäli bir degradasiýa düşülenini görüp janly şaýat bolup gürlemän oturýarsyň. Nämeden gorkýaňyz? Bir çüýrük tokumdan gorkýaňyzmy ýa 2 tane gelmişekden gorkýaňyzmy? Siziň gorkyňyz näme zatdyny? Siziň gorkyňyz şo stulçyga daňylyp goýulan, atda plasmas stulçyga daňylyp goýulan. Şol atam şoň stulçykdygyny bilse, şo ýörek gitse ýyzynyň şo stulçyk gitýänini bilýän, şo at pakyr diýenki düşündi bilen okda öň kemine bilen bir gepleşik edemide aýdypdym şonu, hakyky kemine aýtdy, şo at pakyram diýip bilen okda şoň stulçykdygyny bir berk ýere daňylgym kaýdypdy. Sizem şo berk ýere daňylgym ölermi, basalarmy diýip gorky oturýarsyňyz, emma siziň hemmäňiz aýaga galsaňyz bular baram, heriňiz bar, bir telpegde dыңsaňyzam şoň üstü gömülýär. Şolar gümünçek gaçyp gitýärler. Batyrlanyň birazajyk. Gorkar ýaly hiç zat ýok. Ýekeje zatdan gorkmalana, olam depedäki görüp otur. Şu herekede men näme üçin çykdym? Men şunkun çykmasam men çağam şu Türkmenistan össe, şu jemgyýetde össe. Nähile bir dogry düzü adam bolup ulalmajagyny. Men hatýan tak men çağam ýok, men bir student ýaňyr okuw toran adam. Ýöne men çağam bolan ýagdaýda şo jemgyýetde nähili çağa bolup ýetişmeli, nähili adam bolup ösmeli. Şu bolýan zatlary TikToklarda da bolup ýörşlerini görýänsiňiz. Agızlardan hapa Hudaý saklasyn görer ýalakda. Gyýzlar, gyýzal, oglanlar, oglanlar bir nähili aýdyn bir hili gaty
Oğunan bir hili zaya konçunna mengde yadaş oğlanın etyen gurrungları hileyalak özlerini alıp barışlar bir yürek ulanç stillerde de gurulayalar. O gıyızlana samsık haysı neme girsen bir umumu gurrung olsa dinesiz porno var da gurrung etyen gatam varman. Na imoda opşa chatma neme öňe şo bir video görnüşde bir zat bardy. Şoň girip kawatan neme urrun etdiýaka bu okuwçylar, türkmenler ýa-ni internetde ýene neme urrun etdiýaka diýip diňläp görýärdiň, diňler ýalak däwediň çykyp gitýän utanyp. Şolaň etdiýän gurrunny ödüň tönüp çykyp gitmeli bolýar şo taýdan. Yaş gyýylaňa kellesi diňe sen nähil näme owarýan plan pasmadan porno aktrisa ýaly etdiýän gurrunglary. Bolmany jemgyýet baram, degradasiýa edilse kelleler şonýal erwet tarapa gitýär da diňe. Oğlanlaram şolan gurrunglaryna hi ha ha edip şeýdi otyrlar. Utanaňda siziň ene taňyz ýokmy? Siziň ene taňyz dowanjy ýeňiz bar. O utanjak ýüzüňiz gyzarjak adam ýokmy töwereňizde? Ya olaram hemmesi şo seviýalymy? Nähil bolýar men hiç düşünmelämok nira barýaňyz türkmenler. Gorkara zat ýok, mert boluňyz, zowetdinlikleňizi taşlaň. Adam ýalak ýaşajak bolalyň, ile meňdejek bolalyň. Türkmen oljak bolalyň, hakyky türkmen boljak bolalyň. Dilimiz söýeliň özümiziň watanymyz söýeliň. Bu watanymyzda özüniň kirli, aýlyganç niýetli ellerini aýyrdalyň arkasyna güýçlere ýanky. Gurban ulyň gurjak edip oýnap ýören güýçler bara. Şolara hap ellerini, gelmişeklen hapa kirli, ganly ellerini aýyrdalyň türkmen halkynyň üstünden. Çıkıp aýdy beriň da nämeden orkýaňyz, çykyň da ýüzüňizi açmasaňyz da men şu saýlawa da garşy, men umuman şu rejime garşy, men boykot berýän, şoňa men sesim beremok dip. Milyonlap, 100 miňlap, milyonlap adam çykyberse baram, şular geçirýän bilmek. Geçirse de ýem dokazatylstwa bolýar şolaň nelegalny edip berýän zatlaryna. Nelegalny zatlara dokazatylstwa kanýony siz gurulaňdyk. Hemme ýerem şunu diýär, şu adamlar diýär öz hakkın talap etsin, ondan birem diýe kömek etdiýär, näşon ýaly diýär, köp ýer diýär onu. Ýöne sizem gurlar ýalak däller, size ýaraýam kaýa bunyal jemgyýet. Bunyal jemgyýet ýaraýam size adamlar. Siz bir arasda ösen ýurtda bir adam şekilli işläp, adam şekilli işeýdik gelip biriniň tualetin, banyasyny, nemesini ýuman ýa bir balnoýa seretmäň ýerine bir gowy ofislarda oturup siz gowy işler edip bir näçe iş ýerler açyp eliňizdäki ýa-ni özüňiziň edibiläjek işleňizi durmuşa geçirip bir hem iluna hem döwlete bahwitdil işler edip bir gowy adam şekilli siz ofislara gidip gowy maşynlar minip gowy jaýlarda adam şekilli bir prozraçny ýurtda şeýle ýaşasyňyz gelenokmy? Sizin gutaran konçunny küntühana awurup Türkmenistany soňa patgalemlaşyp o Severny Karaýadan ozdurup baram. Iki sany loluk heleyler bara. Cemal bilen Belek Gödel Şagulyba. Şolara telewizorda seredip omolşup ýören, ýa-ni elini owşap ýören, omolşup ýören nemeler, ministerler bara. Şolara seredip geplemäge gorkup, çöregede oçurda durup şeýdip ýaşasyňyz gelýär siziň. Gulwal işläsiňiz gelýär Türkiýede. Türkiýede pasuda ýuwup ýa-da bir kesele seredip ýa ýene bir zat edip öz ýurduňyzda edip biljek peýdamyz käne biziň. Biz häzir içine bardyk da edibiljek işimiz gaty käne. Gowy täze Türkmenistan arasda prozraçny bir nemesini sistemasyny gurup şon durmuşa otursak, siziň her biriňiziň eliňizde gowy maşynyňyz, gowy jaýyňyz, gowy işiňiz bolup, çagalaňyzdan bir arasda durmuşda bir gowy adam şekilli ýaşasaňyz, siz
wagtly ýerdenden bir öýlänçenli işläp adam şekilli hökümet ýanky nalony töläp soňam pensiýa alyp soňam ýanky çağalaňyzy okutmak ýa işe salmak korrupsiýadan aýrylyp bir öz bilimlerini ösdürip öz güýçlerine girip biläjek derejede şeýle mektepler urulyp şonýal mekteplerde çağalaňyzy okutyp şeýle ýaşasyňyz gelenokmy ýa durmuşyň manysy şu Gurban bolyň lolalar bilen Gurban bolyň dowmasyndan ibaratmy? Şu Ukrainadaky studentlere ýeniden ýüzlenýän çıkın görläň aýdyň düşünürüm görkeziň ýagdaýyňyzy. Nirde-siz näme etýäňiz aslynda bir dirmisiz? Dir bolsaňyz görkeziň bizi diri şunýal ýagdaýda dursun edip öz ýagdaýyňyzy aýdyň. Biz döwlet gurup otyrsa biz bilmeli siziň näme edip ýörenňiz, nirde näme edip ýörenňiz. Siz goşandyňyz bolmaly, siz üçin gurulýar şu zatlar. Bize içine barsak başka yurtlardan kadr alandan siz alacak biz işe. Siz näme üçin otyrsyňyz o zatlar geljeňiz size gyzyklanýaran okmy ana taňyz gurulama diýdi bolly şoň bilen gurulamellämi? Gurulaň çykyn şu ana talaňyzam jaňa dägede näme guruladyň bizi bärde çagyr ýa-da çagyr bersinler diýin. Ine şunýal bolmaly, ine şu insanky ýeten derejede ana talar bilen bolmaly, hakyk bolmaly da. Çağırsınlar. Men bärde öljek bolup ölümüň aşagyna gezip ben haça näçe gün ýaşajagym belli de. Men ölmek hem öz hakym talap etjek diýip şeýdik gurulaşyň. Satgyn bolla bu enatalar satylyp dura gatam görmäň. Menem gowar ýani öz enatamy. Siziň gowarşyňyz ýaly. Olaram bizi gowarýa. Ýani ne peýda meňe jemem kakamam şon diýär, size diýär zatlaryny diýerler. Gurulama, çıkma, gıydym, koşulma, şunýal zatlar diýär. Ýöne men haçan ölsem, şolar maňa bir ağlar ýene-de goýar, soň ýene-de gurulamaz şolar. Men ölesim gelen, men ýaşasym gelýär. Men gowy bir guruljak bolup duran bir gowy täze Türkmenistan nemesine ben arzumma, umydymma, ýaşasym gelýär. Ýöne men enatamy şo zatlar gyzyklanyrmaýan bolsa olara men ölenim diýerim ölün çaňam dymyp gitmeli diýýän bolsa men şeýle enatalara garşy diýdim men olar ýigrenin diýemok. Ýigren bolmaýa enataňy hiç kimem ýigrenmeýä enata diýen zat svetoýdur. Ýöne degradasiýa düşürdiler biziň enatalanmazy. Şu derejeye ýetirdiler. Ýöne biz öz üstümizde düşýän zady etmeliler. Biz täze Türkmenistan gurmalylar. Biz öz ýagdaýymyza düşünürip öz isleýişimizi ýaly durmuşda ýaşamalylar. Şu zatlar biz edip bilsek ýaşlar siz bilen edip bilsek hemmämiz üýüşüp. Biziň enatalarymyz bize şeýle bir tawalsyn aýdar. Şolar hatta özleriniň şu hili alyp baranlaryna namys ederler. Biz näme üçin şo döwür şeýtdik gak ene bunýalam ýaşap bolýan ekene. Bu bunýal adam türkmeni miýetler etjek ekene. Men oglum goýdum menden akyllyrak bolupdyr diýip şoňa bir beýenerler. Biz serawna enatalarymyzyň göz guwanjy bolup galar. Ýöne şuň kun enatalarymyz şoňa düşünenok. Men bu kurdum dolup gurlap durna şu zatlar çyn ýüregimden. Ýöne watandaşlar, ýaşlar, hasam ýaşlar öz geleceğinizi aýak astyna alma. Yatyp galanan atyp galýlar. Özüňiziň ýüregiňize goýan arzularyňyza, hyýallaryňyza inanyň we şoňa garşy ädimler edin. Ine şonu diýmekçidim men. Şu zatlar aýtmak üçin çykdym şu gün. Dinleýänlere köp sağ olun.